Täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Hemmejaňyza salam, men Gül. Habarsız galma gepleşiginiň 2-nji sezon 10-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, köpüňiz Selim Jeymiziň alyp barjylygyny halapdyňyz. Menem haladym, berekella Selim. Ýöne käbiriňiz gepleşiň işini gördüňiz, bulan ujar etdiňiz diýipsiňiz. Dostlar, täzeliklere açyk bolun, täzelikleri pozitiw bilen garşylaň. Bu zatlaryň barsyny siziň üçin etýär. Ýatdan çykarma. Täzelikleri sport täzeligi bilen başlasym gelýär. Bu söndürüji täzelik Türkmenistanyň taryhynda ilkinji olimpiya medali agyr atletika boýunça. Palina, berekella, bu söndürdüň, begendirdiň. Kliplerimize başlaýat Gojo düet bilen Farhat Öraýew, Awadan Halmedowa. Batlamayı sen yanımda mı? Aydınca yanma. Batlaýar men seýiň bilen, ýa-da bilen. Bana gerek diňe sen, sana gerek ýaganda. Azat Dönmedow, Jesi Kuat bilen Ağlama senaryaly klip. Ezilenin bilmesin ağlama, oy ağlama, ağlama, oy düşmanım gülmesin ağlama, göz yaşlarımı görmesin ağlama. Inniki täzece klip Firuzadan, Meni ýatlama. Eldar Ahmedow, Halipalar 2-ni hödürläpdir. Men bir ýalňyz galan teşne, şeller ýatyr aramyzda, şeller ýatyr aramyzda. Halkaýdym taýymda Hemra Recep. Bil yitirse qadallaletin hasretinden gürlemeyen olurmi. Bil yitirse qadallaletin hasretinden gürlemeyen olurmi. Yine bir halkaýdym Öwözgeli Amanow Arzugul. Size soragym dostlar, ýakynda konkurs gurnalyňmy? Bolýany, sizden hem haýyşymyz bar. 70 000 agza ýeteliň, konkursa başlalyň. 70 000 ýetmek üçin dostlar, agza bolmadyk bolsaňyz agza bolýaňyz, jaňjagazy basýaňyz. Dostlar, siz hem öz dostlaryňyza imodan, WhatsApp'dan, Instagram'dan isleýän ýeriňizden şu bölüm uğratýaňyz we gyýytka wagtyň içinde 70 000 bolýar we konkursa başlaýar. MP3 şahaçygyny Sehuç Jumaýew bilen başlaýar. Ara vay vay. Слева горы, справа горы, а вдали Кавказ. Там туркмены зажигали свой народный джаз. Ара вай, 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 вай. Ара вай, вай, искаканец вай. Ара вай, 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 вай. Ара вай, вай, водку наливай. Inniki aýdym Şadowözden, Dymma gürlü. Dımma gurule, inni maňa ýokdyn. Dımma gurule, inni saňa ýatmän. Dımma gurule, inni maňa ýokdyn. Dımma gurule, inni saňa ýatmän. Ihlas Dadaýew we Humay, Allah. Bağışlay günermedi, yaşlılığa yetir bedi. Düğünüme hem doğumuma, erdirime şükür Allah. Ya zahir Allah,
Yine bir aýdym pesodan. Rus diline aýdym aýdyşyna taýýok. Строй на ноль, ты же знаешь, я такой погружен с головой, за меня пароль, забери мою печаль, бейб, я уже не твой, я забыл тебе сказать свой мысль. Настрой на ноль, ты же знаешь, я такой погружен с головой, за меня пароль. Instagram täzeliklerini Timur Oru'nun sadandalygyna amalyan dinläliň. Yarlayan gelecek gelen yerlerim adını kalbime yürüme yalan günlerim oynayan kalbime gelen sözlerim şartlığım hasretim gayrım arada. Yine bir Instagram täzelik Bayram Nobadov jany sesde. YouTube täzeliklerine gelenimizde Gaýypov iň soňuna täzelik hötürledi. Şu taýdan geçip görmek maslahat berýär. Ve bu vaktin içinde virüs bedenimize bir näçe ziyan berip bilýär. Yıkılan pelvan görüşden doymaz diýişi ýaly, düşman ýok edilenden soňam ýene täzeden bedenimize söwes açyp biler. Emma immun sistemamyzdaky ýat öýjükleri öň ýeňen düşmanlary uzun wagtda ýatda saklaýar. Yine bir täzelik Betbelliden Goroskop Show, ýani täleýnama. Sizem öz täleýnamaňyzy bilesiňiz gelse, şu taýdan geçip görüp bilersiňiz. Guzy bu goç ve goç goçlygyny edýär. Hemişe özünün doğrudygyna ynanýar. Kim näme gerekdigini we näçe mana durýandygyny hemişe bilýär we onuň bilen jedilleşmek peýdasyz bir zat. Goç gaty doğruçyl sürü haýwandyr. Dostlar, haýyşlar boýunça habarsyz galmada täze şahaçyk atjak. Tans şahaçygy. Yurtumuzda talantly tans oýnayan ýaşlarymyz bar. Şolaram siz bilen paýlaşaly diýdik. Yine bir tansy Lil Rogin'in Instagram sahypasyndan aldyk. Inni gelýär könüler ýatlar şahaçygyna. Ýaz berdi Mahmudov nara nara. Belki de balkım bir gülnar, kir yolunda men duryan, düýüme çöküp gül berýän, başyny ýaýkap ýene gülýän, bilýän süýän seni gülnar. Nara nara nara, aşık men gülnara, bolýan intizara, nara gülnara, nara nara nara, aşık men gülnara, bolýan intizara, nara gülnara. Yine bir könüler ýatlaly Sabo Artikov Padşahım. Gel yarım gel, gel kenara, karaş yarmil, devir yarı, ıskodino, yana yana, geçrin men diýär, aslanlara, ıskodino, yana yana, geçrin men diýär, aslanlara, Padşahım, geç güleri, ayırma dil, eli yarı, yolunda durma, geldi beri, yok arayma, sever yarı. Dostlar, inni geldik tesvirleri okumaly şahaçygyna. İlkinci tesviri ýazyp bayrak gazanan dostumuz Alim Alimov ya perwe. Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Yahya Omarov şeýle ýazypdyr. Ilgap bardım güzere, su tapmadım yüzere. Selim cana üstünlük, zat tapmadım ýazara. Malades Jimcan, ömrüň uzak gorsun. Inniki tesvirde Ilham şeýle ýazypdyr. Men pikirimçe döwranynam bet alyp bardyň ok sen Jim.
Altın Nurliyeva şeýle ýazypdyr. Wagtjagam owadançylygyň üçin müň like saňa. Gowjalyp bardyň Selimjan. Dalşa udaçy. Rozay Serdarova şeýle ýazypdyr. Bet alyp barypdyr. Tuweleme göz tegmesin. Mediatyma işleriňizde üstünlük. Köp sag bolun, minnetdar. Gözel Amanyatova şeýle ýazypdyr. Beýbä Nuran efire köpden bäri çykmadyň welin sesiň ýatdan çykyp giden diýipdir. Inniki tesvirde Zilya Sultanova şeýle ýazypdyr. Privet mediatyma udaçy vam. Hemişe diňe öňe hem mäňide Jeytenur, Döwran, Gül we Selimjan. Saglyk takdirjat. Spasibo вам большое. Dostlar, pikirimçe bölümde gyzykly täzelikler bardy. Şoň üçin birje like basmagy ýatdan çykarmalyň. Iň esasat özüňize gowja seredin. Hoş sag bolun. İnno ara gör gülküm geldi burada. Tamam. Ништяк, дальше. Давай. Netjäz. Böyle. Ne boy söndürücü Alim bölüm. Farhat Öraýew. Oraýew mi ya? Oraýew. Farhat Oraýew. Ve Avadan Halmedova. Давай. Kliplerimize güllüm. Gelli Amanov. Jaňjaga baslaýagda, baslaýarlar. Berekella, burada bolsak. Şuma film başlıyor. Ara Vay vay. Vay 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 vay. ara vay vay. Bir hili aýtmadym mı? Aýdym gatyny. Yo yo sen. Ihlas Dadaýew tanýan ötken. Beýleki aýtjanlara nemedir? Bari haýerek şan rus dilini aýdym aýtjan. Bolamyň tek bolup neme jaň etjek bölýän taşwatjekmi? Täzeli götürdi. Gitti. Men neme etmediň diýmendir nähä? Kaç zaman prочитал? Ay borla. Media